näme kär etmek gelecekde? Gelecekde de nitik bolsa öz kärni bir ýol. Aydym da aýdýarmy? Aydym var. Dine dam aýdy ýa. Dam aýdýar. Dam. Beýle kaydymdan öwründün inşallah. Şu wagt İnşallah. kärde de bar aýdyň trend bilen mara. Bilip bilmän faýlarlar diýip aýdym çykanlar. Ökman sonam aýtmaly öwrenmeli. Başga kimden anýertdin? Indi şu tulmady işgärleriň köpünden eltdigin bir ýagşym amma bir ulguny aýladyk goýun bir başa gaýlyk. Almadym ýa, almadym. Yo, el öçürak berdi, bir başa gaýra. Ay işilrek de. Ýöne bar ýagşyň ýanyna barmadan öňürtü bar, muňa matladım ma. Şu dam ýaly bar. Gowaýdym, ýatyp bermeliler bagymyna çam alhamjanyň ola. Şonu ýa tüýüj aýdym bolar golanyň ýagşymy öýdi. O jaňa dedi, "Ey, dost nirede, Osmanjan nirede?" diýip öýdi jaňa dedi. O işi de şol. Bir de bir trend boldy, bir barp bir şotaýda bir özüniň işini görkezýär da. Onu Osmanjana bir gow maslagadym ma. Aha, aýda. Ýagşymyň Habib diýip bir ogly we Habibçan, gat 3 köçük çağı ol. Şo bilen dost dostum. Ay futbol oýnasyn, aýdym. İlki bilen mara şu nämeden dedi Allah Taalaň gollamagy gerek. Allah jan işlerini rowaj etsin. İnşallah şowly, haýyrly, bereketli bolsun. Allahu